Zähmetiň owazy ýaňlanyp duran täsin ussahana giremde birden heýkelleri synlap aňk bolup galdym. Ussadyň sesini eşitdim ýokardan. Geçiberiň, menem häzir düşerin, diýip ussat heýkeline garady. Ol äpet heýkeli synlap durşuma jogap tapmasy kyn sowal döredi. Bir depe şykgydan ýa-da toýundan özünden bäş esse, on esse uly Beýik heýkelleri nädip döredýär sada hem adaty adamyň eli? Ýok, ol adaty däl üýtgeşik adam. Ynha sowalymyň jogaby şunda. Öçmez söýgi, sarpa, mähir ýürekde, ylahy zehin bar oň çal başynda. Çal başyny göterip, heýkele bakyp, işiň kemini gözläp, Ep-esli durdy. Merdiwana münüp ýokaryk çykyp şol wagt şägirdi ýanyna bardy. Soň halypa aşak düşdi bir sellem. Işi dowam etdi onuň şägirdi. Sada hem sypaýy sözleri bilen meni haýran etdi sungat ägirdi. Ol öz ömri hakda gürrüň berýärdi. Menem belläp alýan gökje depderime. Ýarym asyry arka atan bu ägirt döz gelipdir ömrüň köp epgeklerine. Jöwzaly tomusam, aňzakly gyşam ýadaman işläpdir gudratly eller. Ynha, şeýdip, şeýdip, şeýdip döräpdir hiç haçan ölmejek janly heýkeller.